Adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondy 2 ýyldan gowrak türmede oturan Balkan awatly jurist Peygambergeldi Allaberdiýewiň boşudylandygyny 17-nji dekabrda giýişlik habar berdi. 2022-nji ýylyň 10-njy dekabrynda Balkan awatly 50 ýaşly jurist Peygambergeldi Allaberdiýew boşudyldy diýilip, Türkmen Helsinki fondunyň ýaýradan beýanatynda aýdylýar. Türkmenistanyň Nebit we Gaz ministrliginiň Nebit idarasynyň juristi Peygambergeldi Allaberdiýew 2020-nji ýylyň sentyabr aýynda bozgunlukdaky türkmenleriň protest hereketi bilen ara baglanşykda güman edilip tutsak edildi. Ol tertip düzgünü bozmakda günälenip 2020-nji ýylyň 29-njy sentýabrynda 6 ýyl möhletli azatlykdan mahrum edildi. Biz bu meseleni öwrendik we Balkanawat şäherinde Nebit we Gaz öndürmek boýunça döwlet idarasynyň juristiniň tutsak edilmeginiň we türme ugrudylmagynyň asyl sebäbi onuň söz we bilelişmek azatlygyny paragatçylykly durmuşa geçirmek üçin konstitusiýon hukugundan peýdalanmak tinançygydyr diýilen netije geldik. Onuň tutsak we sud edilmegine degişli açaçan tutulyp tapylan ýagdaýlar sudyň çykaran aşy agyr jazasy muňa saýatlyk edýär diýip hukuk toparynyň beýanatynda aýdylýar. Adam hukuklaryny goraýjylar Ozal Peygambergeldi Allaberdiýewiň ýurdun konstitusiýasyna girdilen ütgetmeleri we dürli ýurtlarda türkmen raýatlarynyň hukuklarynyň köp bozulmagyna garşy çykyş edýän, daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen aktivistleri bilen gatnaşygy sebäpli tutsak edilendigini habar beripdi. May aýynda BMG Freedom Now guramasynyň we Winson we Elkins halkara kanunçylyk idarasynyň ýüzlemesine seredip, aklawçy Allaberdiýewiň tutsak edilmegini halkara hukugynyň bozulmagy hukmunda ikrar etdi diýilip, Türkmen Helsinki fondunyň beýanatynda bellenilýär. Adam hukuklary guramalary sol sandy Türkmen Helsinki fondy Allaberdiýewiň boşadylmagyny we oňa garşy çykarylan hökümüň ýatyrylmagyny ýygyderli talap etdiler. Adam hukuklaryny depelemegi we başga pikirdäkileri ýygyrlamak üçin tanqid edilýän Türkmen hökümeti Allaberdiýewiň tutsak edilmegi we 2 ýyl türmede saklanmagy barada şu wagt içerisinde resmi düşündürüş bermedi.